Tacikistanyň paýtagty Duşanbede Şanhay Hyzmatdaşlyk Guramasynyň samiti Washingtony raketa goraw planlary boýunça gyýtyklyň tanqid etmek bilen tamamlandy. Samitiň sonuny berilen resmi maglumatda Birleşen Ştatlaryň ady agdalmadan gorunç ulgamy global howpsuzlygy gowşadyr diýilýär. Şanhay Hyzmatdaşlyk Guramasynyň düzümine Hytaý, Russiýa, Tacikistan, Özbegistan, Gazagystan we Gyrgyzstan ýerýär. Pakistanda poliomiyelit keseline uçuran täze 3 adam hasap alındy. Munyň netijesinde şu ýylyň dowamında Pakistanda poliomiyelit keseline uçuranlaryň sany 146 adama ýetdi. Olar Pakistanyň Tiri taýpalar regionuna hasap alındy. Bu region agzalyan keseliň epicentri hasaplanýar. Soňky ýyllaryň dowamında Taliban söwüşçileri poliomiyelitge garşy vaksinasiýalary amala aşyrýan birnäçe işgäri öldüripdi. Qazaqstanda opposision aktivistler öldürülen opposision lider Altınbek Sarsunbay ulynyň dowulan gününi bellemek maksady bilen onuň madarynyň golayynda ýygnandylar. Sarsunbay ady bilen hem tanalýan Sarsunbay uly öz iki şärigi bilen 2006-njy ýylda Almatynyň golayynda öldürilipdi. Qazaq ýolbaşçylary olary öldürmek barada Qazaq prezidenti Nursultan Nazarbayewiň öňkü giýewsi Rahat Aliýewiň tawşyryk berenligini öňe sürýärler. Siz Adatlyk radiosynyň şu günki täzelikleri bilen tanış boldunuz.